için yürekten süyen kıyınlara il Konya kәріңді ellerini çeperlikten beden onlara benim Konya kәріңді bilmen kimi için yürekten süydüğü arman arman kıyınlar beni duygular dünyamda koyduğu arman arman kıyınlar beni duygular dünyamda koyduğu arman arman kıyınlar giyinip bir de yalnız boyunmadı hem bayramdır toylarmadı İsten yumuşunuza iyi verindi nar yanı nar kıyılar bilmen kimi için yürekten süydüğü arman arman kıyılar beni duygular dünyamda koyduğu arman arman kıyılar beni duygular dünyamda koyduğu arman arman kıyılar başkaça yağların yaşı hem bağdaki kuşların sesi aşık yiğitlerin kalbinin sesi filmide derman kıyınlar bilmem kimi için yürekten süydüğü arman arman kıyınlar beni duygular dünyamda koyduğu arman arman kıyınlar beni duygular dünyada koyduğu arman arman kıyılar ananas banan kıyılar mandarin limon kıyılar Halipa Hoca Hocayev'in aydım değil mi? Şomay menem İngilizce diyecek balım şu an. Sonundaki sözlerinden bilmem. Täze ilkin olmayıp de Söyle mi? o halipa sondan oğlanlarla allıkta var nime daydık Koreyan işlaydık bağış olmadı da Halipa koy yerine yetirdi sonra. Salam dostlar, bugün ine Ceyhuncan, Kemalcan bilen täze ýylyň öňü syratyna bir aýdymjyk aýdyp oturalım diýişdik. Onuň şul oňatça şowulja bolsa siz bilen paýlaşmakçy. Eger şu wagt görýän bolsaňyz, sebäp onu biziň paýlaşdygymy. Ne täze ýylyňyz gutly bolsun. Şuňky giýjäni siz bilen bile geçirelim. Sag ol, bize mutlu Allah. Awa ilk bilen anem şu ideýany beren Kemalcana sag bolsun aýdýan. Sag ol. Soň mekan saňa aýdypdyr, saňa miň soňuna maňa aýtdyň, menem hiç me ora aýdymlar geçdik oglanlar bilen. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ýurdumyzda diňe toý bolsun. Şeydi. Yok man toyda däl, şular ýalyk öz aramyzda saatdan çyk oturup guruldaşyp gedibermeli. Rahman dostlar, doganlar täze ýylyňyz gutly bolsun, artsgally düşümli ýyl bolsun. Hemmäňe de bir bereket getirýän saglykly ýyl bolsun. Oglanlar siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun, oglanlar sanyňyz sag bolsun. Çeýhun bir soragym. Yani özüňe çekmeler. Mekanzan ekan toýda gidene özüne çekedem ýok. Burdan gidip başladam mı? Ay gidip başladan çekäýärdiň. Aha. Toýa barýaňa. Bir näme diýilýär? Halamaýan dikdirin mami? Alyp barjyň. Halamayan ziktirim. Ho. Ay yok, mene hemmesinem halayan, hemmes bilen gowy. Näme üçin halamallar? Ýok ýöne soraýan. Yok. Bolup bilýär-de adamçylyk dogry. Sen näme? Meni tek toýda ken gawatlaşyp görem. Ýok, man toýda däl birini şeýle Diktir hök bunu halamak gitme. ha. Ay yok. Hemmet mi var ya? Hemmeten menden gugdurlar. Hemmet benim var ya. Sağ ol. Qara diýjek bolýanym, aýdym aýtmak kynal. Aýdym aýtmak kynal diýsek Mi? ýok. Şo ýygyna goýjakdym mı sen goýdun? Aýdym aýtmak kyn däl diýse bir ýalňyş. Kyn diýsem gaty bir neme dä ýöne. Sen işini özüň hewesli, ihlas bilen ýapyşyp sen edil bolmaz diýip bolanok.
Mekan kimden bagşy barmy? Edil bagşy bilmedim yani. Belki bolar o, onun için kän tejribe gerek, kän aýtmaly, mekanyň öýde aýdýarym eýdýän. Yo bagy şey diýip ya diktir diýip näde aýdyp bolýar? Haçan halk seni kabul edende de öz-özüňe aýdym aýdanyň bilen ýa-da gurlanyň bilen men diktir ya men aýdym diýip. Haçan da sana gerek bilenende toýa çagyrlandy ýa-da şonu kabul edenlerine. Şomy ka diýen. Yok gaty neme däl şu wagt hakykatdan men diktir diýip ýörün diktirler ama aýdymçylar ama ýöne şonu halk kabul etmeýänler ama ara şunçaýlap aýdym aýdyp ýörenler ama gurlat ýören ama. Şu wagt näme men temada boljak diýseňem aňsat däl, näme haý hökman sunat da haýsy iş bolaýsyn tapady ýok, hiç de aňsat dämkä diýen mene. Islenlik bir işi aňsatlaşdyrmak üçin men pikirimdir. Şol işi söýmek gerekmi ka diýen. Awa. Şonu aňsat bolýar. Söýmeýän işiň başyna barsaň kyn bolýar. Hakyky. Şu wagt men öň işleýänimden 5-10 esse köp işleýän. Ýöne şu wagt men hobbym da şu etýän atlam. Men üçin şol günmelik adaty durmuş ýaly. Öň bolan kiçiräk işdi işlemde de şol işi göňlüm tuğçanak duýany dertde ýatanda turan. Doğrudan men näme işi diýerdiň efendim? Kän iş etdim ben. Aýdym aýtdy. Ha aýdym ama aýtdym. Aýdym medeni döýün işleýärdim ben. Ýöne işleseň näme etdiýser etmedi. Aýdym aýtdyra helle bir aýdym. Aýtdyrarys mesele. Gow aýdan bolsam bu wagt aýdym şu diýip görürdüm. Aýdy gow aýtmam soň tanan näsin meni. Garad görýän durmuşda bar, hemme zat bähwide dilýänsin. Şu hökman şu bir işiň başa barmasa, şoň bähwide bolýar ýa bir zada gynap bermeler, şu ýerinden mos gowlat boljakdyr. Garad şu aýda biz gepede oturmalyňda bir jeýhon aýdym diňläri. Sen ne mekamlena toýa gidip gördüm. Awa. Şu wagt sen Men ýa-da gidip toýa gördüm. çykan wagt ýa-da, ýa başga da aýtsak bolýar. Birinji toý mardy bolduk bile. Aha. Toýa gidýärmi sen? Men garasmadım, gow alyp bardy şu toý. Gaty gow alyp bardy. Onuň ikinji toýum toý ýeriň öýe tutdy, mekan tutdyk diýdi. İkinji toýuň ýarsyna men Mekanik ýokdum. soradykmy? Hawa kim mekan diýdim bolyn, Akkaýew diýdi, dostum diýdi. Dostum diýdi. Mekan diýip başga diktir barmy şu wagt? Hawa. Barmy? Mekan Sehedow bar. Ýene kim bar? Aýke, ba. Bardyr. Garady bara diýjek bolýanym, ikinji toýda da şu mekan Akkaýew tutdy, dostum tutdyk diýdi bolyn. Men begendim, geň gördüm ýani. Geňim gördüm, begendim. İkinji toýuň ýarsyna özüm ýokdum. Aýdynç kän geldi gutlagy. Daşyny howadan demal daşyny oglanlar bilen durdum. Nämeden belli däl ýygyň. Oglanlar muzykant, oglanlar ma näme diýdi, gül otyrdy. Bilemok näme. Kim men üstümdenmi? Diýdarda gül otyrdy. Ne şey diýmek bilen Sen goşga aýdyp berseň, mekan jana mädirmez, goşga aýdar. Aýdym, ikinji aýdym. nähili aýdym aýdalany? Soňra goşup Mene garýar. bagsla meni aýtsak. Bagsla meni Aýdym. aýtsa. Şoňa goşgym bar. Şu wagt Kemal seni oputpa da şunu şunça toýa gidip gördüň telewizionda ne diýişediň gün öde bolup gitýär şunu ýaly aýdym şudat aýdym aýdyp başlaýar toýlarda goşky salýaňy da arasyna gelişdirip. Şolunu sen üçin ödünden dörek gitýärmi ýa-da öňünden taýynlyk görýärmi şoňa? Aýo. Neme? Gowsara berdiň. Toýa görä, bagşa görä. Misal üçin. O restoranna tançawan aýtdyr, garadan näet goşgy bilen geljek. Yo arasyna da ýa medlin aýdym bara. Ýa oňa gidip bolýar. Görün girip gitýäň da. Şoňa hybapdaş goşuk tapsaň. Dawaý onu näme edelim? Kemal sen bir ogadan goşky aýt. Çeýkunja seni aýdym bilen. Ona aman geldi babay funksiyonu göresim gelýär aýdyn mene. Benim ýerim dowam etdi. Nurjan aýdym ben. Ýere olandy. Kän zat hakda görrüň meresim gelýär. Men seni şeýle bir göresim gelýär. Senli günlüň bagty başgaça bolýar. Men seni şeýle bir göresim gelýär. Ýaşlygymda meniň arzugym boldun. Ýazdy güllap sensiz sarylym, sollum. Göýä sensizlikde men demsiz galdym. Men seni şeýle bir göresim gelýär. Gözüňimden gitme senin hyratyň. Men bilmen lala kimde bagtyň. Yürekden çekýärin aýgy soratyň.
Söymeyen bolsa bağışla meni. Yürekten çekerin ayrı suratım. Söymeyen bolsa bağışla meni. Yad etseydin mi min şebirin. Söymeyen bolsa bağışla meni. Yad gördün mi min şebirin. Söymeyen bolsa bağışla meni. Yad gördün mi min şebirin. Söymeyen bolsa bağışla meni. Beni bağta eltti söygüyünün müyüzü. Duşuşuk süyüzü da ayralı gazı. Bugün oya batıp yaatlap geçmişi. Men seni şeyde var göresim geliyor. Bir günlük mü, ömürlük mü bilmedim. Vakt geçti, yeglemedim, gülmedim. Seni yaatlap kursoğumu dinledim. Men seni şeyde var göresim geliyor. Sağ ol. Aşık nuru aydar minber binde. Gördün minde bolmadı onu ol kimde. Yada gördün mi min şeteyen. Söymeyen bolsa bağışla meni. Yada etseydin mi min şeteyen. Söymeyen bolsa bağışla meni. Söymeyen bolsa bağışla meni. Söymeyen bolsa bağışla meni. Seyircan sağ ol. Sağ olun. Sana sağ ol. Ne mi? Sen mandarinin ipaka. Mandarin görümde bir soru veresin böyle ya. Täze ýyl aslında düşürüp oturup gepleşik men. Awa, täzeyle ýap. Söýgü barada aýtdyk, bagışça diýdik, göresim gelýär diýdik. Täze ýyl garaşýaňyzmy? Ey, towa, näme? Edil men özüm mäwirken täze ýyl bayramçylyga garaşyp Täze ýyl çyllar. Ýok. Sen? Menim şonu ýaly. Men özümden bolýar. Täze ýyl güni bar, men ýatyp bilem o giýje. Täze ýyl güni 9-da gün tutup başlaýar. Ýöne şu wagt edil çağalar üçin nemet? Ýani şolar begenýär, menim şoň üçin şolar üçin jan etýän. Ýöne edil özüm men bilem o kendir. Täze ýyl bilem adamlar begen gelýär. Şolam настроениýetini gabat gelip bilem o. Deňgerek ola. Sen näle? Men garaşýan täze ýyl. Bir zada garaşýanmy? Bilem täze ýyl gowurýan dostlaryň bolýar, siz ýaly. Ana jaňa dip. Nerede dost? Plan ýerde. Täze ýyl gowur sowgadym azat diýerler. Ya sowgada garaşýan. Ay adam bagyr näme? Bol süýlek men özüm barym. Şu wada seni kän sowgadarlyňmy? Awa. Men Sowgat bermänem gowurýan, sowgat almanam gowurýan. Men bir zada aýsaň inanmaýan. Men bir sowgadam alyp göremik ömrümde. Şu täze ýylyňa sen dip sowgat alyp göremik. Täze ýyl alyp göremok. Ýok. Menem alyp göremok, täze ýyl meni başga sowgat alan. Ýa, yo täze ýyl koordinat diýerler. Ýok, olam ýok. Olam ýok. Yo işden alýadym ýöne edil. Boldy da. Plany. Ya menem berem okşoň üçinmi ka? Onda sen bize getir, bizden soň sana erter. Boldy. Baba indi näme aýdym? Endi sen ýa. Men onu haýş edipdim sana bir aýdym. Şonu aýdyp Pelwan, berýär.
eýin mara başardymdan aýdyp bereýin. Näme üçin men haýyşsa maýdan okda mekanik aýdýan? Seni aýdym, haş etdim. Yo öňrek bir toýda geyme garan aýdyp beräýdi diýdimi? Yo toýda men sen haýyşyň aýdym ýa toý ýeriniň haýyşyny aýdym. Bir toýa işlemäni bar ýa-da aýdym diňlemäni baryň ok sen dogry hem toýa öz işiň etmäni bar ýa. Menim şu halkyň hyzmatyna bar ýa kimden işimiz onu. Yo onda da bir adam aýdym diňläti gelýär, bir Ýadyma düşmedi dost. Şowun sen diýeniň bilýän. Soň ýadyma düşmedi toýda gördüň ha toýum näil boldy. Dağda toýda bolup ýaman gowy boldy. Onuň diýje olam hiç bir may bolmady ýöne aýdym haşyryp aýtken bir gurlap yetişmedi. Diňe aýdym edip ýadyma düşmändir onuň. Ýatda da aýdym. Ne tutar diýen temany ýetgedesi gelýär. Ay bilem o. Nawa aýdyma geçeli. Olya. Şol aýdym aýdyp berdi. Aýdyp bereýin. Başardymdan aýdyp bereýin. Senem öňüne goşgucuk okap berseň Kemalyň kyalaga diýip. Okaýynmy? Oka kim halaymy? Oka. Elinden aljak galy. Ruhsat berýän. Ruhsat Allah'dan. Ömrümün yarına tardım arka. Sana duşon nöydüptüm telim. Yönüşünden sataşmandır yollardı. Niredesin, men arzalı gözlögüm. Yigitlik çağımdan gözledim seni. Son saçımın ağından gözledim seni. Belki şurada seni duşmadık bolsam, belki de salgımdan gözledim seni. Belki bir şak ötündürüm duşundan. Maňa gujoňam gerensiň telim. Arkada gallamy ya geljegimmi niredesin men arzuly gözlegim. Tezginip oyunum giyeceğin yarını bütün ovan ümfüm parahat yatin. Tezginip oyunum giyeceğin yarına bütün ovan ümfüm parahat yatin. Mening yüreğimin içki törünü hasıl olman enid arzum yatim. Mening yüreğimin içki törünü hasıl olman enid arzum yatim. Oturdum bu gece atmanı finan, öğütti şimalem çalacak olla. Mümkün bilen delirin yar gönlün ağla. Luğun ayrılıkta tevir yar yatim. Mümkün bilen delirin gönlün ağla. Luğun ayrılıkta tevir yar yatim. Geçiktim duşunun bilmedim elde. Yine de oturdum durmuşum yatak. Otga yar derdimi bağrımı otlap. Yumuk deyip çedilmen arzum yatim. Otga yar derdimi bağrımı otlap. Yumuk deyip çedilmen ikbalım yatim. Oturdum bu gece atman finan, öğütti şimalem çalacak olla. Mümkün bilin delirin yar gönlün ağla. Luğun ayrılıkta tevir yar yatim. Mümkün bilin delirin yar gönlün ağla. Luğun ayrılıkta tevir yar yatim. Dağırdı jakın çalı yaptırlı.
Bağda kuşlar şakatına ımtıllı Aşık baba aydar ter gülüm solli Yadılman yürekte tüzlerim yatır Aşık baba aydar ter gülüm solli Yadılman yürekte tüzlerim yatır Oturdum bu gece atmanı finnar Ökütti şimalım çalacak onlar Mümkün bilin derlerin yargının ağlar Bugün ayrılıkta tevir yar yatır Mümkün bilin derlerin gönlün ağlar Bugün ayrılıkta tevir yar yatır Hafıl olman tenit arzum yatır Yazılman yürekte sözlerim yatır Yer kervan Havaral bilbillerinden ayrı Öde var şeyda bilbilim Özle şeker dillerinden Özle şeker dillerinden ayrı Gökün kinetin açılı Can bilen terden geçeyle ayrı Benim can tuğber içeyli Tuğlattım kollarımdan Tuğlattım kollarımdan ayrı Dökmenim, dökmenim, dökmenim Dökmenim, dökmenim, dökmenim ayrı Sağ ol yiğitler Zahmet sağ olsun Haktan köp cefa çektim uzaktan ayrı Bir posa bir al yanaktan Şirin şeker ballarından Şirin şeker ballarından ayrı Bilmelim humayım ayım Ben garipten padişahım ayrı Niyet verip bir Hudayım Uslamin şebilerinden Uslamin şebilerinden ayrı Dökmenim, dökmenim, dökmenim Dökmenim, dökmenim, dökmenim ayrı Bağ saçılı uğradı. Yani bir saklamellerlik şu an. Soğukta yaman kıyın. Şey yani mı? Şu anda çalışıyor mene. Aydım aytsan ile yan diyorlar şeyle mi? Aydım aytsan o ne hareket edemediğin de kaptandan. Aydım aydal mı? Şey yan mı?
Bir yılarmı? Sen wara aýdym hakda kän nemi diýen Yok, yok. Tamam da yok. çıkmaz. Ben şu bir dur aýdym röýt aýdym aýdatyn gelýär. Bolmady gerek. Näme? Şu kiçik ha. Yo, aýdadym geldi. Aha. Bu seýde gelýän o aýdy. Bagyt diýip näme düşünýän? Bagyt diýip esasy janyň sag bolup maşgalaryň arasynda sagaman gelip o käbäňe, ejeňe seredip şolar arza etseň şu bagtym kadýan. Ondan bizim şu ýaşaýşymyz görýän bagyt toýdy. Hudaýa şükür. O toýda gezip bersiň hemme zat gowy gülýärler. Sen näme Ýurdun düşünýän? parahat. Şol şunky ýaly. Öz pikiriň ýokmy? Meň pikirim bana da esasy ýakyn adamlaryň bolýar, şolar ýitirmezlik bagytly bar. Mene Hudaýjanyň şükür ýöne bagytly leýlenýär. Ha gülüp aýlanyp görmekdärle esasy töwerüňdäki adamlaryň ejen gakyň çagaçyklaryň jany sag bolsa, galany sen özüň bilen nä? Sen näme özüň näme bak. Ya siz sonra verdim, menem sonra berýän. Şeýle ýurtda ýaşaman öz bagt. Azuda watan arkaýyn ýatyp turup çagaçyklaryň arasynda, maşgalaryň arasynda Arkaýyn turýan, işiňe gidýän. Hudaýa şükür. Odadan ýeriňe eliň ýetdi. Şol käbir kişi bolýar da mesele ýok. Hemme rahatlykda da bir zady ýatlap ýa geljek bir zady ala dedip bara şu wagtyny binjal getdi-ýa-da şol aýtdy. Seni aladalar ertirki derdiňden halas etmedi ýöne şuň kynjylygyň alar diýär-de. Şoň üçin hemme zat gowka şoň gadyryny bilip ýaşamak gerek kady. Dogry aýdýan. Näme? Soraň ba. Näme? Halamayan diktirin men sana öğrenni soraň. Halamayan tamadan mı? Hudaýa. Oo. Hudaýa şükür hem meselene matnaşýan. Men bulardan soradym. Şu sonra ýüze çykýanymda значит özüm. Baş o pikir Kemaljan kim Ene aýtdyn? görýänden hemmesi aýda aýtyn. Men hemmesi bilen matnaşýan. Ya o men. Gorkýan zadyň näme? Gorkan ady kena dostum haýsy bir näçe esasy zat bir zady işiň başyny tutup şowluğa ýetip şo şowlugy ýitirseň şol gorkunç kadýan şo iş ýapýarkan emma öwrenşen zadyň ellen giderseň ol hukman sunwat Gidermekden gorkýanmy ýa-da gidersen gorkýanmy? Näl gidermekden gorkýan adam. Mekan sen nämeden gorkýan? Öýdäkidenmi? Ýok. Öýdäki araçyk berk tutmasa men näme ýele gidererek. Ha, genjem sen berk tutýarmy? Çut. Men gorkýan adam şu wagt men bir kiýliň içinde şans geldi. Men şu 100den birine rady edym da şuň birden uğrun bolup gidip barýan araçyk. Şondan gorkýan men bar. O masagat bereyim sana şonu. Şu işler adal daýmaly. Allah ýazyny alaýmaly şoň üçin. Gep işlilikde de derler. Nämeden gorkýan? Men şol nirikçeni akitip biljegimde men etsem petsemlenme Allahjan şolar şol edip bolýança men ýakynlanma ýitirip zat etmesen mara töwerümdäki men bar özüm on ýaly dälmen. Bir ýakynymda dostlarym bolsun ýa maşgalamdan bolsun şolara gaty zawisim adam men. Şolaň biri yaramasa men işläbem bilemok, dal şereket edip bilemok. Şoň üçin Allahjan bir ýerk barýançam şolaň jany sag bolsa bolýar. Iň gowy dostum kim? Iň gowy dostum? Aa. Gelnejem. Şom kadýan dost. Yo dost meselesi nakik dostmy ýa ol sen Hakyky dost ne bir içiň aýdyp bolýar, derdin aýdyp bolýar, derdin diňläp bolýar. Dostum bana. Syryň paýlaşyp bolýar. O hakyky dost bilýär ýöne. O dost sözde däl ol. men bar dogry aýdar men köp batı görýän adamlar men wagtyň geçmegi bilen bilim meni ütgeýän meýada men şol ýaşaýyş durmuşymy ütgeýän adamlar köp täzelenýär. Ene şu wagt men şu jekun ýanyna paçýany gününe görüşýän derdim aýdýan ýenetýän olin. Şu wagt men jekun ýyp aýdyp bilýän. Şu wagt bir kirmenden öňe başga bir ýerde derdim. Şol ýaly men şeýle kişiler. çalyp durýan. Men çalçamok. Olar sen çalşýan. Men çalşam. Ara bir ýyl gowrak, 1,5 ýylrak bolla ha. Şegep ýene menem ýarym ýyl ýeri gidýän aýtýan. Men gaty görýän tarapym näme dedi? Men häzir sen mekan toýa çagyrýan garnaşym toý etýär diýseň de men şoňa barman bilerin. Men nirde gerek özüm nirde gerek geldigimi duýamok. Mekan sen şo toýda çykyş etmeliýsen de durmalyýsan barar men ýöne käbir ýerdine gatmaşman öýkeledip bilýän ýerlemmi? Bir diýen sözüň jeyhun aýtsan gaty görersiňmi? Sonra ýörükde berdim sana. Men niýe bir tanışym öýüne çagyrsa diýdi. Men şoňa käwat baramok diýe. Menem näme düşünýdim?
Şo men näme sebäp bilen çagyrýar diýe. Yo näme sebäp bilen onu sen başga ýere alyp gitdiň näme sebäplikde de. Ben ýere alyp Men gitdim. käwat keypim ýok wagt bolýar. Hemme kişi men TikTokda da görýär da şo şeýlerje mekan görýär da käwat men ýerde ýapylýan men. Şo wagt men ýanyma gelseň de şol aly bilmeýän şo näme ýüregim gysdyrar men. Şoň üçin şo nasraýan bilen barman öýderek geçiren mi bor ýa şo ýaly wagtlary. Se adam mana her kim şu wat ikimiz var meňdeşerek nemelenmez ýa-ni. Ýöne mekanyny men şunça wagt gatnaşyp görmän ütköşük nemeler kän eken, ütköşük gylyklar bar eken. Ana oňa mene öwrenşip gitdim. Esas adamyň aňyrsynda zat ýok. Saňa bolan hapa pikir bolmasa galanlar oňşup bolýar. Sen gowdasyň kim? Men gowdasym ikiňden bilýän. Şonu aýtdyrjak bolup diýdim. Özüm mana görüp dur. Zarly teredip dur şuwa getmesi. Ben aýtsak geldi. Aýdyp oturmaýna, halaman mi? Kän adynyň çykandan bir nemet barana. Agam adyň aýdan näler? Aýtdy afaň adyny. Ýöň aýtdyň aty. Ýok diýen berdi. Ana Ana teredip dur. Gara özü bilýär. Seýleme. Gara biz däl ekeni. Ýok. Sizin ba ýöne teret bir zat bada dost bara, dost diýen zat. İň ol bara ýaman gytsat ol. Käbir dost barna şu wagt haçan jaň etseň, ýetişdiýseň ýetişe, o da gowy dost. Ýöne dost diýen içiňe ýüzüňe aýdyp, näme bolsa aýdyp şolar ýaly. Esas şol iňden ine men ýyňdaky ganatlama turandyr. Sadanlalam, depçilem, Didarjan, Kerwanjan, Didarmyz kan Recep, Serdar we aparatçym şolar esasy. Bular ýöne kellelerken gowda. Seýleme. Aha. Az ýani. Hawa, näme aýdym aýdýatyrny? Ayna dost hakda gurrun açdyk, dost aýdym aýdaly. Ýygyndam bir gowy aýdym aýtjak. Değişme. Ondan on nemesini gurrun beren aýdymdan soň. Bolýar. Bu dost barada aýdym aýtjakdan? Hawa. Dost barada goşo hojok menem. Dünýäň agramyny bileşek kişek. Dostlar gerek. Dostlar gerek erkege. Azalyň gözüne dogry bakışak. Dostlar gerek. Dostlar gerek erkege. Atlar ýolda taýmaz berk bolsan alay. Mert üstüne yatsa tüýdürmez halay. Şu gün şu taşagyň başyna üýşenler ýaly. Dostlar gerek. Ne şular ýaly dostlar gerek erkege. Ýer dost. Bilip bolman birden yıkılan vaktin sana kol uzatacak hat gerek bolýar. Ussadan yüreğin gıtılan vaktin sarın paylaşar dost gerek bolýar. Ussadan yüreğin gıtılan vaktin sarın paylaşar dost gerek bolýar. Arka durup ayvın yapışar ýaly, kepi betleş olup çapışar ýaly. Görseň itirinnek tapışar ýaly, gülüp çaýlaşar dost gerek bolýar. Görseň itirinnek tapışar ýaly, gülüp çaýlaşar dost gerek bolýar. Üýşeliň dostlarym, çaýlaşalyň dostlarym, yürekdäki gutsalary paýlaşalyň dostlarym. Üýşeliň dostlarym, çaýlaşalyň dostlarym, yürekdäki gutsalary paýlaşalyň dostlarym.
yetmeyecek vakti. Yetmedin yitirip yetmeyecek vakti. Acın canın alman gitmeyecek vakti. Şonu çaylaşara dost gerek bolyar. Acın canın alman gitmeyecek vakti. Şonu çaylaşara dost gerek bolyar. Üşelin dostlarım, çaylaşalın dostlarım. Yürekten kutsalarım, paylaşalın dostlarım. Üşelin dostlarım, çaylaşalın dostlarım. Yürekten kutsalarım, paylaşalın dostlarım. Yürekten kutsalarım, paylaşalın dostlarım. Çaylaşalın dostlarım. Üşelin dostlarım. Ýygyndym raýdym aýtjak diýdiňa. Aýtjak maý berdi. Eşin ýeri kowluk gerek. Meni şeýle oturýar. Aýtjak değişmäýdim. Aýtja aýdym oturan taňam bu hakda aýdyp berin. Aýdym hakdamy? Awa. Mehman inleşler edip tomaşaçylar, Jeyhon atajyk söz üçin odan aýdymlar bilen gitleşime dowam edýär. Ýer diýdär. Kutar, madi ececan. Şirak gitti on, bedenlerin surati. Birinin giyinişi, birinin tebi. Yakmadı birinin kaldı hirati. Birinin giyinişi, birinin tebi. Yakmadı birinin kaldı hirati. Marana artık maç, boyun yadidin. Jerene juda hiç oyun yadıydım. Fenimin suratın fikirle bölüp hakatının kuluna dayan yadıydım. Fenimin suratın fikirle bölüp hakatının kuluna dayan yadıydım. Maşan yupkasına yakanı tuttum. Kalamadın eşen kelte saçını. Toğsan ulun kırkta düşen suratın. Gördüm de hümledim, koydum içine. Kıvaçınday can ecem zamana zeret. Salgı ver aytsana nire çapayın. 2025'in orta vurkunlu Fenyali 76'ın hüyürünü nereden tapayın? Aylar aşk havada ekdir deydin. Şehirli gıylardan babanın juda bedenip kapıdan çıktım. Bakarlanıp deydin malçik pekuda bedenip kapıdan çıktım. Bakarlanıp deydin malçik pekuda marana artık maç boyun ya deydin. Jerene juda hiç oyun ya deydin. Benemin suratın tekine bölüp hakatının kuluna dayan yadidin. Fenimin suratın tekine bölüp hakatının kuluna dayan yadidin. Keteni giydirecek bolyan, tandıra yaptırıp iydirecek bolyan. Berdevelintinin yekece oğlun, ak fatal geline tüydürecek bolyan. Berdevelintinin körpece oğlun, ak fatal geline tüydürecek bolyan. Marana artık maç boyun yadidin. Jerene juda hiç oyun yadıydım. Fenimin suratın fikirle bölüp hakatının kuluna dayan yadıydım. Fenimin suratın fikirle bölüp hakatının kuluna dayan yadıydım.
Kakatının kulunu dayın yadiydin Ak fatalı geline Duydurucuk bol ya Şunu aydım ederem öýtmedim de. He? Şunu aydım ederem öýtmedim de. Bu sen özüň etdiň bulaydy men. Bul wara ha aralykda neme oğlanlar bilen aydım täze aydım döredeliň näde atyp berip koýan söz gözledik. Onuň döwürde şahyňymyz bar Ustad Kerim Haliýew. Öňem şoň sözlerini alyp aydym edýän gowy üstünlikli çykýarda sözleri. Köp aydym şoň sözleri onuň. Kerimjan diýip jaň etdim muňa. Owjy goşgulyň bolsa orada aýdydım. Şonu 4-5 tane aydımlyk diýip goşgy uratdy. İçinde değişme diýip duran eken bu goşgy. Ben şunu aydım etjek diýen. Näde peňe saljak on, näle aydım bolýar diýen. Ay görerdiň şonda diýip. Men hakyky bir ýyk aýdym duratdym da 70-nji ýylyň Bunu aýdym. wara Kerim wara 2017-nji ýylda ýazypdyr. Bilýän o goşgyny. Kerimjan bagşsa 2017-ni men 20 ýaşa urup aýtdym ýa-ni. Menim kapya diň getirjek bolup bir sanjak ýer nemeden ma Kerim neme der gaharlanıp durasy ýok düşünürler. Onuň diýjek bolýan 2017-de ýazypdyr bu değişmedir. Dostlar. Şunda aslında ejetiniň saýlanylar ogluna yaranokmy ýa oglunyň saýlany ejetine yaranokmy? Oğlunyň saýlany saýlanyny ejetine yaram. yaram. Ejet gaýret diýdi. Her kim näme çagasyna. Doğrudan haçan öýlenip gaýdy? Mene 14'tü. Mena ýyry öýlendim 2017-de. Näçe ýaşyňda bolýardy? 21 ýaşymda. Şol gowy şol. İri öýlenseň gowy ýa orta ýaşdam giýjirak. Men üçin iri öýlenseň gowy. Çaga çyklan ýetişýänçe belli bir ýaşa bar ýa-da şonu wagtynda görseň gowy ka diýen olaň toýlaryny zadyny. 70 ýaşyňda ogluň gyýa Şu wagt sen ulu çagan oglanmy gyýdmy? Gyýd. Gyýdyň näçe ýaşynda? Şu wagt Ne gyýdym. ýaşynda diýip ýaş soramaýynda gyýdyň bilen sen araň näçe ýaş? Gyýdym 3-nji klassa şu wagt. Ýaşyn bilen gopmyň. Menem 21 ýaşymdan. Sen iri öýlendiň ha? Iri öýlenseň gowy kenmi? Ol gowy ken erbede ken diýip ol aňadan gelýän wagt. Owe ýanky mekan diýýär, iri ýetişýär çagalan wagtyna teriýe berip şolar görüp, iş bilen görmem bolan ok kä wagt ony gowy tarabam madyr, bilema erbet tarabyna giýje öýlenenler soraýmadan. Ustad ýok, giýjira öýlenen. Sen nä kaçan öýlendiň? Senim iri öýlendiň däme? Menem iri öýlendim. Bilsime bara. Näçe ýaşyňda? Şu wagt me öýlenem demi? Öýlenemde. Nemede? 20 21 mi şonu ýabrda atda öýlenem. Turum iri öýlenipdiň. Ýanky aýdymda söýler gabat gelýärmi saňa da? Gelnejem şey diýipdimi? Ejemmi? Gawa. Ya gün saýlanyňa bolla oglum diýdim. O temadan çık. Çıkacak gel. Ana Selvi babyly wajaň etdi. Bunu şu kino bilen şöyle. Hawa. O temadan çık. Aha. Aydymyl temaga gir. Näçe gaçýaňyz solar ýaly. Näme? Käbir bar da diktorlar şunu ýary interview alyp berenler özleri bar. Bir adam jogap beretler gelen oklar. Böyle normal soru ver men jogap bere. Näme ni normal soraw. Yo. Folyo. Ondan şol patwak bar. Käbir toýa bar ýa da şu wagtynda jeýhonam bilýär sen kan toýa gidip bilýänlerdiň. Ne sen toýa gidýän de ordan şunu ýanyma. Men gowy teklibim ma eger esseňiz çynym bilen ýan. Näme tek? Eger esseňiz. Şu wagt inni dostlar täzelikde mekanjan bu Kemal bilen bilerek toýa çykyp uradyk inni. Toýlar bilerek alyp uradyk. Ýolmadan birrak bir ýejek goýam onuň men teklibim ma sen şu meýejen gowy. Ol neme zat da gat görmeli. Senkiden gowy meýejen. Sen toýa kän gidýän. Bul meýeje ýanky işler bilen mekan. Ýejek goýam ikiňiz birleşdiňiz. Bula sen meýejeňe kömekse senem muň toýa opty köp toýa gidip neme derýär ikiňiz bile toýa gitseňiz gaty gowy bolmy kadýan. Sen kimi opt berjek garrymy öje bolo. Yo indi toy seret toy neme bir sen şu diýýän häzir toy ikiňiz nemeseňiz toyda intek bir iki toy üç toy men bilen boldy ýöne öň gitdim gitmedim bilemem diýjek bolýanym gowy bolmy kadýan toya bile Men begenime gitjek şu toýa ýanyma. gider bu da gider gelýär gowy kärde toy Yo edeli soňundan itik gitjek bolan bolan. Yo edeli. Yo gerek men gaýtan şol biri bilerek çykdan gowy. Mähriman dostlar, salam dostlar diýär mekan şon ýaly. Yo men şol özüm bolaýyn salam dostlar diýen sen şol diktirliň bolup ber. Mekan birden toy uruluşy olsa ýanyma ertip bilýändirin söz berendir. Awa
Dostlar, birden bular bilen oňşmasaňyz, maňa yüz tutun, özüm toýuňyza hökman eltern. Ne dip boldy? Mene meseleden. Mene çağırsaňyz barýandyr dostlar. Pul zat, o zatlar men üçin wajypdär. Pul baylyk o da atlar soňky nurly diýdelerden Diýişini ýal sözüňizde de durmalysyňyz. Durýan. Bolýar mesele ýok. Indi ýere ýerdiler bolany men başga da aýjak bolma, başga tema gitdi. Toýlarda barýan bir ýaşyk oglanlar öýlenýär. Ýaş gyýlar durmuş uçukka tuwalam gutly bolsun, oň bolsun. Diýjek bolýanym, dostlar bar, kursdaşlar bar, klassdaşlar bar. Biraz ýaşy ötüşenrek bir ýallar öýlenýär. Ona her kim işi bilen maşagaý her bir welaýatda zähmet çekip bolýar. Onuň şoňa görä bolýar nastreniýam. Şoň üçin ýer öýlensäň gowa ha, dost ýalyň daşyňda. Nimme de wagtyna. Nimme de wagtyna bolsa. Jigiler oglanlar gyýdylar. Ýer öýlenin. Şonu çağızıklaňyz ýetişýär. Siz ata olaňyzda agdyklaňyzdan bolýar, mekanyň aýdyşýaly, o ýaşata ýaşaýna bolýaňyzda. O ýerrak ýetişiň eje kaka bolmana şunu ýene çatmaly ilki. Ýaşlar ýer öýlenjek, eje kakasyň ten ýere howlukkan diýsen nämetmeler. Ine taň gowy sorak. Eje kaka ýere howlukkan diýen bolsa onu ýaşdyrlar. Eje Ýaş kaka diýip da bir ýaşdan geçenden soň ýere howlukkan diýen ok. Diýe. Ýok. Diýenler ba mekan. Aydın dostlar diýenim şonu diýerler. Mekan aýdaň şonu ýaly diýen ma bolsa. Şonu ýaly aýdym gok. Bir ýerrak öýleniň ýa ýere ýerdiler. Inde öýlenmeli zat diýip. Şu zat barada da anni. Bu näme aýdym aýtsa, gowy ýany aýt. Mene dogry aýtsam, üşe agradym. Gaýdalmy? Üşe agradym. Mekanyň bir aýdym haýş etdi. Ýaňa maýş etdi. Ben şurada oturmamyň sebäbi men bir kuşdan aýdym haýş etdim. Şonu aýtjakmy dost diýdim. Şu aýdymy bara ne äýmet diýsene. Orsaýdym, köni orsaň aýdymy. Orsaýdym bolky diýdim. Näme tempel aýdym ýa? Kinoda. Medinimi? Aýt. Dinleseň bilýän dost. Ondan Menem bir aýdym haýjada aýdym. Göni ýöne tepläp aýtdym. Näme? Halk aýdym aýjatjak. Näme aýdym? Aýtyp berjek sen haýşmy? Beraýyn bolýar. Mekanjan bagşa çaýyny bereli geyme garany aýtdy. Hani näme aýtdy görün. Birinji mekanyň kysan kemalyň kyp bolýar. Çaýyň Tatwary ok däme Yok, üçin. yok, yok. Ýören. Bolýar. Aýt mekanyň kyn aýt birinji. Ýör gitdik. Mekanyň kyn aýt. Постой, паровоз, не стучите колес. Кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза. Я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза. Не жди меня, мама, хорошего сына. Твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Saklan ey dünya, dinlire bariyat. Benim arzularım görme. İneme atama, benim sözlerim var. Olur kalmasın armanım. İneme atama, benim sözlerim var. Olur kalmasın armanım. Я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза.
Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Onda wara oglanlar şul insan Kemaljanyň haýşeden aýdym bilen jemläýeli. Sagaman. Hawa şeýdeli üşe ýaly mene. Menem şoýan. Ona- Aýşan adam oglanlaram. Hawa gepbesi yapmakak bir ýene täze bilen utlaly. Hawa. Sag bolsun aýdady. Ýokma. Mekandan masyafly. Hawa halipada. Mehriban dostlar, jegiler, uýolar, atalar, eneler täze ýylyňyz gutly bolsun. Maşgalaňyza agdy berilip, can saglyk we öz adymdan, maşgalamyň adyndan, ýylyşlemiň adyndan Gahrwan, mehriban arkadaşymyzy, arkadaş serdarymyza sag bolsun maýdasym gelýär. Şular erkin ýurdumyzda we men şolaryň şaýaty, şu zatlaryň nirde nämeseňem şul öz milletini, öz däpde suruny, öz kimligiňi unutman etseň hemme kişide dogry mykady ýa şol esasat ýaşlary da aýtjakladym. Hemişe bir iş edeňizde şol aýdýan sözleriňizde näme diýäniňizde üns beriň. Galanlar hemme zat mümkin, hemme ýerde. Şoň üçin hem sag bolsun maýdasym gelýär. İşiňiz gurna bolsun hemmeňiz. Dilbela diş gala diýe. Ekanjan arda bolan hasyl bolsun. Hakykatdan hem şu täzeyle bir täzelik edesim geldi. Her ama aýtdym, näme desin gelse de bir ýanyňda göwnýän adamdan bolmasa şo zat edesim bilen ok. Eden ogan. Onuň jeýhuna jaňatdym. Jeýhun şeylerek bir gepmiş. Ýazsak näýeli görýän. Gowaryan idi. Ýöne bir haýysym ma diýdim, näýelek görýän, şonam diýdim. Bir ýaňdan odan näme aýtdy? Aýt dost diýdi, elimizden gelýän zat bolsa edersidi. Mekana gaýp sen dostsuňa diýdim. Hawa diýdi. Şonam şu gepmesi goşsak edermi ka diýdim. Näme etmän diýdi bular. Ýani size diýdim, Mekandan Kemal bile jaňat oynýar zat ýok. Men aslynda jeýhuna jaňatdym. Sen diýdiň. Ha men diýdim ýani aslynda jeýhuna jaňatdym, jeýhuna da haýyş etdim. Sag bolsun Mekanam sözümi ýykman geldi. O şu gepleşigem kime düşürdül, gowy düşürýär diýdik bolen. Ýene de jeýhunyň dosty bolup çykdy. O Rauf Dream filmi köp sag bolsun aýdýas. Şular ýaly gepleşikleri, döwre bap gepleşikleri bir erkin halkymyza ýetirmäne ul mümkinçilikleri döredýän, bize ähli babatda görelli bolup duran gahrman arkadagymyza, ýurt başdanmyz arkadagy gahrman serdarymyza çäkli alkyşlarymyza aýdýas. Goý hemişe işleriňiz rowat bolsun. Asuda watanymyzda toýlar toýlanyp dursun. Ýene bir gelek täze ýylyňyz gutly bolsun. Öz adymyzdan, hemme şol oglanyň adyndan, sonuňa diýişkärleriň adyndan mehriban ýyleşler hemmeňe tüýsürekden gutlaýas. Ýene killere Huda ýetirsin. Sag ol. O menem şu pursatdan peýdalan mehriban halkymyzy, dostlarymyzy, uýalanmyzy, käbelenmyzy, atalanmyzy hemmesini tüýsürekden täze bayramçylyk bilen gutlaýan şu pursatdan peýdalan aýratyn gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun maýdýan şular ýa mümkinçilikler ba, hemme mümkinçilikler, hemme zat gowy watanymyz asuda, parahat, arassa galan adam dostuma da aýratyn dinleýijilerime köp sag bolsun aýdýan, men gollaýan dostuma hemmeňe köp sag bolun. Hemde şu gepleşik düşürüp berýän Rauf dostuma Dream Film Production'a köp sag bolsun maýdýan. Başga da şu taýda kim gatnaşan bolsa, dostlarymma, agalarymma olaň adyny aýdyp oturmaýyn. Menem şolara sag bolsun aýtjakdym. Bize hemaýet eden şu taýda agalarymyz bar, dostlarymyz bar. Olara da köp sag bolsun aýdýan. Kadryň arkaýrynda durarlar. Ara düňe toýda görşeliň, toý bolsun, saglyk bolsun. Halkyma toý etsin, bize hyzmat edeliň. Sen näme aýdym aýdyp bereň. Şeýdin tutorial. Sag bolun. Kemaljan tinçin, dan Paul. Kemaljan tinçin, dostlar.
Müjganın inleri sıtma kaşını Gel ay telvim ten gel o giyme karani Kumar alan gözünden dökme yaşını Gel ay telvim ten giyinme karani Kumar alan gözünden dökme yaşını Gel ay telvim ten giyinme karani Sen benim padişahım, hakkında vardır Bana giymek benim ho, baktığında vardır Favreyle fevdüğüm, vaktında vardır Gel ay telvin tenge, inme karani Favreyle fevdüğüm, vaktında vardır Gel ay telvin tenge, inme karani Hemra aydar kaynap yüreğim coşmaz Ataşı olmasa ey lokması pişmez Gülgün giynay telvim kara yarışmaz Gel ay telvim tenge inme karani Gülgün giynay telmitzan kara yarışmaz Gel ay telvim tenge inme karani Gel ay telvim tenge inme karani Gel ay telvim tenge inme karani